Kiprde ulow kakan welsepitli türkmen migranty Ýazgelli Rahmanowy halat edip bolmady. Kipr metbuaty dün Düzowa diýen ýerde dosty bilen bililikde velosipedli söwda merkezine gidip barýan bir türkmen migrantynyň ulow kakmagy sebäpli aradan çykanyny habar berýär. Kibris gazetesi atly neşriň ýazmagyna görä, dün akşam saat 8 töwereginde Kipriň demirgazyna ençe aýdan bäri çıralar bilen ýagtyldylmaýan Jihangir çatyry bilen Ýonja çatyrynyň arasyndaky tüm garanky ýolly mobil telefonuny pul ýüklemek üçin söwda merkezine çyrasyz velosipedli gidip barýan 30 ýaşyndaky Ýazgelli Rahmanowy ulow kakypdyr. Wakada agyr yaralanan türkmen migranty Ýazgelli Rahmanowa ilkinji kömegi destine gelen tiz kömek gullugynyň işgärleri beripdir. Özünden gidip ýüregi duran türkmen migrantyny tiz kömek işgärleri gaýtadan özüne getirip, Gyssaly Nikasiýadaky doktor Burhan Nalbant ogly döwlet keselhanasynyň reanimasiýa bölümine akidip ýatyrypdyrlar. Adanyň efirde agzalmalygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren keselhananyň bir işgäriniň aýtmagyna görä, hekimleriň elinden gelenini gaýgyrmanyna garamazdan Türkmenistanly migrant Ýazgelli Rahmanowy halat etmek başartmanlar we ol sagat 02:40 töwereginde reanimasiýada aradan çykypdyr. Demirgazyk Kipriň polis serkerdeliginiň metbuat gullugynyň beren maglumatyna görä, Waka Gazi Magusa Nikasiya esasy ýolunyň uğrunna Jihangir we Ýonja atly çatyrklaryň arasynda bolupdyr. 26 belgili esasy ýolun ýeňil ulugyny sürüp gelýän Hasan Anyt Ýonja çatyryna goloýlaryna sırasyz velosiped sürüp barýan Türkmenistanly migrant Ýazgelli Rahmanowa awtomobiliniň çep öň tarapy bilen kakypdyr. Kipr polisi şol wagtyň özünde türkmen migrantyny kakan ulugyň sürüjüsiniň tutsak edilendigini bildirýär. Özünü Murat diýip tanadyp, bu temada Azatlyk radiosyna maglumat beren türkmen migrantynyň aýtmagyna görä, Türkmenistan döwleti Demirgazyk Kipr Türk Respublikasyny tanamaýanyň üçin ol ýerde türkmen ilçihanasy ýa-da nähilidir bir wekilhanasy ýok. Kiprde türkmen migrantlarynyň arasynda ölüm bitim bolanyna aradan çykanyň naşyny ilki bilen Türkiýe we ondan soňam Türkmenistana uçar bilen akitmeli bolýar. Kiprde köne türkmen pasporty bilen arkaýyn kanuny ýagdaýda işläp hem ýaşap bolýar. Bu çoň üçin köne pasportly türkmen migrantlar Kiprä ýykyn edýärler. Ýöne Türkmenistanyň diplomatik gatnaşygy bolman soň türkmen migrantlary diňe bir ölüm bitim bolanyna däl. Migrantlar bilen baglanşykly ähli meselelerde türkmen diplomatlarynyň gollugyndan mahrum galýarlar. Telekanallarda tomoşa edýän bolsaňyz ýa-da mediada ýazarlaýan bolsaňyz, Kiprde türkmen migrantlary aşa köp bolan soň olar barasynda ýygyderli ýagdaýda her türlü habarlar çykyp dur. We bu ýagdaýam olaryň Türkmenistanyň gollugyna has köp mätäçlik çekýändigini görkezýär diýip Kiprdaky türkmen zähmet migranty Murat sözleriniň üstüne ýetirýär.